durmuş atly, ýarly gyş, güýzli ýollar. Yetersin her kime münasip baýyn. Bermese de mudam manatdyr dollar, bagtymyzy kem etmesin Hudaýym. Zenanlaryň göwünlerine degmesin, erkekleriň belent başyn egmesin. Kim käfemir şat günlerde eglesin, bagtymyzy kem etmesin Hudaýym. Agtyp, çoğuluk, ýuwluk söýsün gojalar, perdendinden mähir görsin ejeler, toy çadırdan dolup dursun köçeler, bagtymyzy kem etmesin Hudaýym. Kinesi yatmasın kimin kimsede, öwü joşup myş adalsın ýeňsede, ağ owlujyk rızkymyzy kemsede, bagtymyzy kem etmesin Hudaýym. Horluk yetmez Allah sana ýar bolsa, iň ajiz zat, adam gülke